Ähliňize salam. Bugünkü video sapamyzda biz kompýuteri wagt kurnap awtomatik ýagdaýda öçürmek öwreneriz. Ýagny beýdiýdigim, meselem siziň kompýuterde birnäçe sagatlyk, ýagny 5 ýa 10 sagatlyk işleriňiz gidip dur. Kompýuteri öçürmek unutsaňyz, bu diýilnik, ýagny wagt kurnap öçürüp bilersiňiz. İlki bilen dostlar, bize Power Off programması gerek. Bu programmany videonun aşağında, yani opsiyonda linkini koyarım. Şol yerden yükläp bilersiňiz, yani beýan bölümünde programmanın silkasını koyup geçerim. Şol yerden yükläp bilersiňiz. Yükläňizden sonra programmany açýaňyz. Biz şu an programmanı açtık. Bu yerden время bölümünden meselem kompýuteri haçan öçürmekçi bolsaňyz, yani sagatyny goýýaňyz. Meselem şu an sagat 21:48, yani men 22:00, yani 22:00'da öçürmek isleýän, bu ýeri öçürjek sagatym ýazýan. Egerde günlük ýa-da 2 günlük, 3 günlük diýseňiz, ýani data bölümünden günni hem saýlap bilersiňiz. Indi bolsa время bölümini men şu 22:00 etdim. Ýagny sistemni dates we bölümünde size şu, ýagny kompýuteri öçürmek isleýän bolsaňyz, zaвершение работа goýup öçürüp bilersiňiz. Yani şol gurnan wagtyňyza görä. Egerde ýok, kompýuterim meselem spiýaj rejimde, yani kompýuterim öçmän uky rejimde goýmak isleseňiz, yani spiýaj rejimde goýup bilersiňiz. Yok, egerde kompýuterim перезагрузка bolsun, şol gurnan wagtymda diýseňiz, перезагрузкада goýup bilersiňiz. Yani häzirlikçe завершение работа goýýas we bu yerden puska basýas. Puska basanymyzdan soň programmany, yani siperini edip goýýas we 22:00'da, ýagny gurnan wagtymyza görä biziň kompýuterimiz özi awtomatik ýagdaýda öçýär. Şeýle bilen bu video sapamyzyň soňuna geldik. Indiki video sapaklarymyzda görüşýänçä hoş, sag bolun.